Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdaýyz. Baýyk bir tarap ýurdumyzda çäwelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar ýetlişimine başlaýas. Şuwun hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedow sany wizio aragatnyş arkaly ministrler kabinetiniň nowat taýy mejlisini geçirdi. Onda döwlet durmuşynyň iler tutýan meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Käbir resmi namalaryň tasdiqlamalaryny Hormat prezidentime de hökümet binasyna gelip bu ýerde fanly video aragatna şarkaly ministrler kabinetiniň mezlisini geçirdi. Olot Mr. Kamliadın adaları bir şunun söyleyen, Thaan, Ulu Markali, Novartak, Mr. Kamliadın meclisini geçirerdi. Dep porşeali Mr. Kamniyadanın başlangıç olmazları hepten devamından bana işleri var da hatavatlarını verirler. Meclisine tayarlanın, resmen amalan, tatlamalarına seyreder, şeylem. İyili yurt Hormat prezidentime Mehmet Fanli video aragatna şahla geçirilen ministrler kabinetining mejlisining gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetining başlygynyň ornatary daşary işler ministri Meredow Sedverdi. Vitsepremier Türkmenistanyň sadyk hyzmatdaşy guramasy bilen ýöldäri gatnaşyklaryny munun meýlakda ösürmek boýunça arnyp bolan işlerde hasabat berdi. Ädir kwatda bi guramanyň 2021-nji ýylyň 4-nji martyna Türkiýe Respublikasynyň guramagyny video aragatna şgar kyl geçirilýär. Ýokary derejeli 14-nji mejlisine Türkmen tarapynyň gatnaşmagy yani, bilen baglanyşykly taýýarlyk işleri alınyp barýar. Şu ýylda Türkmenistan Ykdysady Hyzmatdaşy guramasyna başçylyk eder. Bu we diýeni üstünlükli durmuşa geçirmek maksady bilen degişi konsepsiýanyň tarsamat taýýarlanýandy we onuň birnäçe möhüm we diýeni Olon atarna iqtisadi xizmatdaşy quramazyny agda yurtlarda maýy goýmy işini ösdürmek, erkin sewda iqtisadi dolaklary döretmek, sewda ulag we logistika, energetik ugrulary nazar almak arkaly täze iqtisadi geçirgeleri kemale getirmek ýaly ugrulary bar. Şunu adatda näşär ýagdaýlarda durnukly halkara ýük dolanşygyny üçin etmek, durnukly energetika wabatda şol sanyny energiýanyň gaýtadan dikedilýän çeşmeleri boýunça hyzmatdaşy göstermek Munda maşgada iqtisadi xizmetdäşi quramasyna agda yurtlaryň arasynda medeni insan perwer ulgamda bilim, sport ugurlaryna şol sany koronavirus ýokanjyna garşy görüşmekde, almy barlyklary işleňleşdirmek, owagçylygyna we ady köpçülüğini öpçe etmekde, ýöleri gatnaşyklary giňeltmek işlerini dol derejede gollugermek, hem-de olary hügüsendirmek,

Hudusan Şuyruk Martayn na Iqtisadi Hizmet Taşkuramasynyň baş sekretarynyň Türkmenistana saparyny guramak we 2021-nji ýylyň 22-nji noýabryna Iqtisadi Hizmet Taşkuramasynyň döredilen gününe Aşgabatda bu guramanyň ýokary derejeli 10-njy duşugyny geçirmek hakyndaky teklip Hormatly prezidentime da hatap etdiňläp, awraýly halkary we sewtary guramalar bilen netijeli gatnaşyklar pogtorandyrmagyň we ösdürmegiň bitirip Türkmenistanyň daşary siýasatynyň möhüm ogurlarynyň biridigini beýledi. Şunuň bilen baýlykda milli liderler ykdysady hyzmatda şu bilen ýöwdary gatnaşyklaryň netijeli kaýfiýeti ýetdigini kanagatlandyrmagy bilen belledi. Ýurdumyz 1990-njy ýyllardan beri bu guramanyň agdasy bolup durýar. Döwlet daşdarma iqtisadi xizmetdäşi quramasynyň köpügürli ýöldäri beýfitli xizmetdäşi şol sanyna tiýudak iqtisadi ulug aragat energetika pudoklaryna ýeşi urgat hemde medeni insan perwer oglarda gatnaşyklary ösdürmek üçin egirt uly quwwaty ýetdigini belledi. Xizmetdäşiň täze netijeli quralyny we görnüşlerini işläp taýarlamakda möhüm gorna eleýän Türkmenistan häzirki ýagdaýa hemde geljekde ösüşli aýyklykda bu gurbaýynça anyk çäreleri durmuşa geçirýär. döwlet ara gatnaşyklarynyň netijeliginiň ýokarlandyrylmagyna hem de köpügürli esasda ötsürilmegine, täze bilikdäki täsirlerin durumşa geçirilmegine, maýy goýun mümkinçiliklerini amatly amala aşyrmagyna gönükdirilen ýörelgeler ýurdumyzyň şu ýylda ykdysady hyzmatda çykaramasyna başlyklyk etmegiň esasy ogrlarydyr. Munyň öýüdi ähli mümma abadançylygyň hem de ösüşiň beýfitlerini döwletleriň we halklaryň arasynda dostlukly gatnaşyklary pulturandyrmak maksatlaryna gabat Bu barada aýtmak bilen hormat prezidentimiz, vitse premieri degişi işleri we guramatçylyk meselelerini geçirmek, Türkmen tarapynyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramatynyň ýöngde boljak sammitine taýýarlyk boýunça derur tagallary etmek babatda anyk tavsiýalar berdi.

Hurmat Prezidentime da gatabatdym. Leb, yurdumudyn -e elektrik energetikasyny güldürmegi, munun meilakde dügrewap, prostramak, güdün öýrünji quwwatlyklary nartdırmak, emde eksport mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak boýunça iň şert wagypdygyny bellädi. Döwlet -e daşary Türkmenistanyň elektrik energetikasynyň güdün öýdarýy bagyşly ik taraply hyzmatdaşlygy dowam etmegi taýýarlygyny belläp, wice-premiere bu wagtda diňe taýşaklar berdi.

Aqşakirim Aşqabada atli 20-nji köpoğurlu xalqara sergisi, turmud saatlarning chiqishlari, sergilar, dürüjlik beýleşikleri, forumlar, sport ýarşlary, at çapşyklary we beýleki çäreler gurulýar. Şunu bilen maýallykda döwlet daşlarynyň garamagyna degişi kararyň tasamyt Hormat <laughs> prezidenti meýil hatap etdiň, lep, soňky ýyllarda ak mermerli aşgabadyň iň gözelgä arasy, adamlaryň ýaşamak üçin oňoý şertleri ýerine jemleýän şäher hökümetini bilint awraya iýe bolanlygy nazar alynyp, aşgabadyň bu ýyl 40 ýyllyk münasibetli gurulýan dawralar ýatdy galdy portatlary bir senmeler Döwlet tarapdaky şahany senanyň öň ýanyna bayramçyq munafysebeti paýtahtynda ösdürmegi köpüliň duawyny, halalar däkmeti bilen uly goşunt-goşun işgärleri, hünärmenleri döwlet hyzylaryny goşurmak taýratyny ýokur derejede geçelmeligini Hurmatli prezidentime Aziyaning Merzin shahar degan daraja muqotib bo'lgan poytaxtimizda amali oshirilgan buyuk ishlar, o'z uchlar qurilgan bayramchiq davrlarning diyorimizning tutush qalqi bu inson shu vaqadagi deb yo'rdimining bosh 140 yillik muqotib etli qurilgan davrlarda viloyatlarning madaniyat va odat-odatlarining chiqishlarining qurilmoqning batananing iqtimetini arttirdiqdigini Hormatly <görmöldü> prezidentimiz bu barada hyýa gurulmagy dowam edip, Aşgabat şäheriniň güni we paýtagtymyň 140 ýyllyk munasibetli geçirilýän Goşa bayramy gününde Ak mermerli şäherde täze Durawap awtobuslaryň 400-üniň ulanmagy berilýändigini we şäher içindäki ähli awtobuslaryň bayramçylyk gününde ýol usuly tüýlüksiz hyzmat etmeligini aýtdy. Munyň öňünde şäher we paýtagtymyň mehmanlarynyň bayramçylyk ruhyny hassa bilindi Şoň bilen baýlykda döwlet başlarymyz bir şany tenä gabatlanyp, gözüň ötülen dawralaryň we çäreleriň ýokur guramçylyk derejesiniň üpçüne edilmegi, olardy bir karar döwletimiziň bagtiýarlyk döwrüniň, halkymyzyň awadan durmuşynyň we ýurdumyzyň galanyň üstünlikleriniň öz beýanyny tapmalygyny aýtdy. Şonda geçirilen beýatlyklaryň görnüşleri artdyrmak, olaryň ähmetini ýokalandyrmak, hem-de manmuny baýlaşdyrmak meselelerini möhüm Hormatly prezidentimiz, taýdaşlyk ýetişi we binagarlyk gurulşy wagtynda halkara derejesinde qarar edilen Mirjan Şäkermedin durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan şany senleriň ähmiýetini artdyran çäreleriň geçirilşini himmi taraplaryň çemelişmeligini bellidi. Döwlet başlygyna Aziýanyň Mirjany Aşgabadyň çäkleriniň giňelýänligini we onuň ýylatynyň taýnyň artýanlygyny gowunçlyk bilen 25-nji maýda ilkinji buşluk habaryna Dünya inen ilkinci çağa eger de ol oglonjuk bolsa paytagt ýa-da Aşgabat adynyň daqylmagynyň eger gyýjaga dünýä inse Merzen ýa-da Maýa adynyň daqylmagynyň şanly sena goýulýan hormaty aňla çykdygyny bellädi. Mehriban arkadağyma bu barada hi gurrunu dowam edip 25-nji maýda ilkinji doglan çağlary olaryň durmuşyny hemişe ýa-da taqlanýar ýaly ýöz bolsa sowgatlaryň Bagtiyar maşgalaanın 10 qoşulunur jöktuğunu, maşgalaq dağlarının bagtiyarlıq derecesini yok olunur jöktuğunu belledi. Bu bu abatta degişi ol başlara anıq tavşıklar verdi. Urmut prezidentime Aşkabar Şekerinin bu yu yıl 40 yıllığına başlanılan davarları ve çeyreleri yukur derecede geçirmek hakkındaki kararı gol çekip onu elektron resmi namı dronçalar vice-primeri iyi verdi. Ýurdutlaşdarmyň bir resmi namanyň ýerine getirilşine bir gözew saklamak taýlamak tertiplep, Paýtahtymyň hem-de ýurdumyň taryhyna laýyk bir şahsy sene bilen baglanyşykly möhüm wakalaryň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmeligini bellädi.

Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy, 2025-nji ýyllarda durumçy iqtisadiýatdan ösdürmek maksatnamasynyň çäklerini, puw terişlerini tagşyýetli peýdalanmak, goşmaça puw gorlaryny döretmek, ýerleriň şoharlaşmagynyň öňüne almak we ekrançyk meýdanlaryň milliýetçi ýagdaýyny gowlandyrmak maksady bilen degişli işler geçirilýär. Hormatly prezidentime hem hatap etdiňler, o ýetenaga toplumly ýetgürtmäge gönükdirilen döwlet maksatnamalaryny amala aşyrmagyň möhümdigini Düňe taýdan adam ýurdumuda awy senagyny toplumynyň we biýlik pudaklarynyň ferdleşikli ösüşiniň möhüm şerti bolan tuw serişdeleriniň ýerli peýdalanmagyna daş gurşawyň goralmagyna, adamlaryň amatly durmuş şertleriniň üpjün edilmegine möhüm ýakymat berilýändig aýtdy. Milli liderimiz tuw goýuluk bar bolan mümkinçiliklerini netijeli peýdarlanmagy we onuň işini mundan meýiläkde kämilleşdirmäge gönükdirilen birnäçe wajyp wezipeler kesgitledi. Hormat prezidenti mede obaq jyrygyna yurdymyň toprak howa şertlerini nazar almak bilen suwarşyň täze usullaryny öňeşdirmek, ýerleriň milliratiw ýagdaýyny goýlandyrmak, suwgyjylygy baradaky döwlet komitetiniň täze köpçüliginiň bilen meýläkde döwri wäpirşdirmek goýunça vitse anyk tapşyryklar berdi. Sonra ministrler kabinetinin başkanının ormasarı Mishikov gözüçüge diyen gönderine alınıp barlayan işlerin yağdayı var adı hatabat berip hormatı prezidentimizin karamağına halkarı dinanır günü münasibetli yurdumuzun ayal gıyılarına Türkmenistan'ın prezidentinin adından pul soğutlarını qoğuşurma qaqınnaqı buyruğun taslamadın ödürledi. Hurmatli Prezidentime da xatabetdin. Leb watanmadyn gulliäb etmägni, toplumlyň özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşaga çyrylmagyny, ýaş nesillerin watan söýüjülük, wepalylyk we ýokary ruhy ahlak gymmatlyklarynyň esasyna terbiýelenmegini, pederlerimizden ýaǵdy desturlarynyň täbiýy ýamda saklanmagyny we dowam etmegini, oşun qoşyan bağıtyar aýal gyzlarymyz üçin ägri wirus şertleriniň döredilmegini. Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ýüritilýän ugurlarynyň biridigini bellädi. Hormat prezidenti Mehmet Ködülönün resmi nama gol çekip, onu elektron resmi nama dolun şarkali vice premieri iyi verip, buyruğun gerini getirişine gözü uçuluk etmeyi taşırdı. Sonra ministerial kabinetinin başkanı'nın ornatları Gleyjev, Tirnağatçılar ve Teleketçi Birleşmesi'nin 10 yıllığına başlanıp geçirilecek Fierge ve Masagat'a görülen tayarlık işler var adı hatabat Şunun bilen bağlılıkda şuýylyň 17-nji, 18-nji martynda Tenaçylar <laughs> we Telekeçe Birleşmesiniň sanlyk iqtisadiýet ýöngdewarjy ýokur tehnologiýaly möhüm ugrular boýunça işleýän agdalary ýüz taýýarlan işlerini görkezdirler. Ýurdumyzda telekeçeleriň iş üçin diýeri şertler döredilýä. Hyzmat podagy ösürmek boýunça maksatnamalar döwlet derejesinde amala aşyrylýa. Munyň özi täze tehnologiýalary we ýöngdewarjy tejribäni ornaşdyrmak arkaly döwrewap ýönümçi üçin Ädirki zaman kärhanalaryny er öndürleýän ýokur ýyly örümler diňe bir içerki wadalarda däl, ýetim daşary ýurtlarda da, e da ulyslegden peýdalanýa. 17-nji martda geçiriljek maslahata online tertibine birleşmäniň vilayetlerde agdalarynyň gatnaşmak meýilleşdirilýä. Şeýleken wiçe primär hormat prezidenti bilen garamakna buýdýdymyň döredilmegini 10 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň Hormat prezidenti mäze qatap etdiňläp, telekçiläriň işiniň meçhörini geňeltmek üçin dürüldiýän mümkinçilikleriň ýurdumyň ykdysady ölçüsiniň ýokary depkinini şertlendirýän ýer beledi. Döwlet daşlarym ýöngde boljak sergeniň hem de maslahatyň ýokary guramaçyk derejesini üpçin etmek tapşyryp, onuň diňe bir gadandan üstünlikleri görkezmek bilen çäklenmeýän hyzywy kärhanalaryň ýönümlerini içerkemde daşarqy wadalara urutmagy ýol üçin alýan toplumlaryň çäherlerden awarat Munun öýüde ýurdumyň ýeşewlik ulgamyna maýy goýum ýeşengligini artdyrmagyň we täzeçil suwlaryň has wajyp ugrlaryny kesgitlemegiň möhüm şertidir. Şeýlekem hormat prezidentime de serigide garaşdalamadyň şanly 30 ýyllygy we Aşgabatyň 140 ýyllygy bilen bagly çäreleriň ýüz beýany tapmalygyny bellädi we bu wagtda degişli taşyklar berdi. тоңру министрil кабinetinin bashiqinin orunathari eme Medeva halkari dinanlar gunumun atibetli bayramchik chayarilarini getirmaya gorilyan tayyarlik ishar varada hatabat berdi. Türkmenistan paraqatsilin ve ananshmanin vatangilinin bakhar patlanin ilkinzi ayinini belilyan bayramchik gunumun atibetli, arshgabatli ve yurdiminin vilayatlarini, kansertlari, durlim atlagatlari, sergilari, durazilik duvushuklorni, hemde vagin netigat chayarilarini getirmek meyleshtirli. Jüýsenim münasibetli ýylyň zenany we talip gödüli 2021 beýleşiklerini jemler jemlendiler. Köp çağaly inileri inim ýa-da diýen hormatly atlar daqmak we ähli amatlyk bolan täze ýaşy çaýlaryň açarlaryny goşurmak dawrlar geçirler. Döwlet medeniýet merkeziniň mukammal köçgünini dinarlaryň hormatyny ýurdumyň medeniýet we synagat saatlarynyň bayramçy konserti bolar. Döwlet ýanagdy darasynda bir karar döwletiň bagtiýar dinarlary atly aýdym saady bayramçy dawrat gurulýar. Hormatly prezidentime de hitap etdi. Näp, ajaýyp bahar bayramy bolan halkara dinanlar gününiň ähmetini belledi. 2 martta martda dawarlary guramak bilen biz dinanlarymyzda çuňur hormatymyzy, hoşarlygymyzy beýan edýäs. Hem de olaryň jemgetde ýurdumyň fiýaty, ykdysady we medeni mümkinçiliklerini artdyrmakda iýilýän ornuny açyp görkezýäs diýip Milli liderimizde devletimizin dinanlarının erkin ve bahtiyar durmuşu, yönlüzüklü dekmeti, bilim ve hüner almağı, vatanzici yaşları terbiyle peçtirme uçun, bunun meylakte ziru şeritler dörü çöktüğünü belledi. Ve meyleştirilen davrıların, bayramçık çayarlarının uroma çok derecesinde ve yukarı ruhu kalkınçı esasında geçirilmek vabatı, vice-premieri anık verdi. Sonra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ugedew Türkmen Eýran serhetindäki dowatlyk demir YOL köpürdüniň üstünden geçýän ikinji demir ýol şahatyny biriktirmek boýunça alınıp bolan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyň halkary ulag geçirgelerini mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak, ulag ulgamynyň beýleşigi ukyplygyny ýokalandyrmak, giňerimli, täbii dähmetli tassamalary geçirmek ornuny edýän ýerlikleri tagallalarynyň netijesinde ýetsaşy ýüklerini muhtar Ulagan hatarna Gadagistan, Türkmenistan, İran halkary demirýol geçelgesi boýunça demirgadyk günorto ulog 3 saat geçelgesi bar. Witse premiery Türkmenan İran um -um 45 tun 10 metre barabar bolan dowatlyk demirýol köprüsiniň gurluşyga garanyň haýrat berdi. Qazaqstan, Turkmenistan, Eýran halkara demir ýolunyň ýygyrdyrly işini üçin etmek, ýok akymlaryny munun meýlekde artdyrmak maksady bilen Hormatly prezidentimiň garamagyna Türkmen Eýran serhedinde giň ugurly demir ýol şahatyny biriktirmek boýunça teklifler aýdyldy. Hormatly prezidentime da hatabat diňläp, Türkmenistanyň oňyn bir taraplyk paragatçylyk ýetirip, hemde hoşnäýetli goňçylyk etaplaryna daýan, ýa-ni daşary fiýadaty ýygyrdyrly durmuşa geçirmek arkaly fiýi tarihy we halkara gatnaşyklary meselelerini oňyn çemeleşmeleri Қүрліпу ұдокларды шолтанна ұлу ұлғамынна wajib düdümlöyn mayi qoyum tartamalarini yungu suriyanini beledi. Melmol Shiali, Merkada Aziyanin chagi demirgadik gunortu ve gunnogor gunmatar <laughs> oğullar boynchi nitizili ұlu gosalgari bolmok bilen duniyanin iri badarlarina chakalgani upcinidiya. Ýol atlary tarapyndan bu wara aýtmak bilen, ýurdumyzyň buwrdu bar bolan mümkinçiliklerini, duruň durmuş geçirmek, täze tehnologiýalary ornaşdyrmak arkaly, ýörelik öwilen hyzmatlaryň görnüşlerini artdyrmak maksady bilen, multimodal we logistik ýaşaşyň geçirilmegi üçin amaly şertleri üpjün edilmelidigini bellädi. Hormatly Prezidentime de ýurdumyzyň giýim önçerlik halkara taslamalarynyň amaly aşirlanyny belläp, wiza-primeri kesgitleriniň meilnamalary durmuş geçirmek ornuny no, berýär tagallary görmegi Zongro, Ministral Kabinetinin Bashganin ormataraya gelin yadif, Turkmenistanin altin netilatili chagilar gurumasini durotmik boynchi, alnip balani ishar varada atabat berdi. 7 yashtan 14 yasachenlii mektev u kutsularinan varatbol joqbi bu duvlet bashturmanin bashangiz yasasinna, yas netilari vatonsajir guruginna terbiyalamik, olorin vekinilarin atip gor kodimag uchin diru shertler durotmik, hemdi huvuslin nurmik maktadilin durodilya. Şumum bilen barypda vitse premiir hormatly prezidentimiň bilim ministrligi tarapyndan taýýarlanan şahadatnamanyň şekil tartmasyny ödürledi. Döwlet daşary syýasaty we tälimleýin ýaş nesilleri bilim terbiýe bermek, ularyň jemgyýetçilik işine goşurmak, köp taraply wekilleriňe açyp görkezmek işleriniň ähmiýetini bildirdi. Bu babatda vitse premiirä diňeşli tarşyklar berdi. çağlaryň bu ýa-kwetleriniň ileri tutmagy ýurdumyzyň umumy karary edilen halkara kadalary, o ýa çüngür perwer milli ýörelileri esasdan, ýan, bu durmuşlugymyň nazarlyan döwlet ýa-datynyň mehum ögürleriniň bir bolup durýar. Bahtiyar Çağylyk biziniň ertir günimede ana madarlar, quwwat madarlar, şöhrat madarlar diýip milli lider med bilidi. Hormat Prezidentimiz şahadatnamanyň şekil tarymatyny maqullap, bu gurdu alnyp galany işleri dowam etmek premiere degişli berdi. Sonra Ministerler Kabinetinin başlarının ornatarı Avdirahmanov, yanlış energetika toplumunun düzümlüğün idaralarına akı işlerin yağdayı hem de nevitin çıkarlayan noktaların arttırmak boyunca amalı aşırlayan işler var adı berdi. verdi. Şunun ulan ayarlıkta Demirgazı Koturdepe Nevit Devlik Kanserinin tarafından ulanış kemde gözlü okuyularının gazı işlerinin alınıp barlayanlığı Türkmen Geologi Devlik Korporasiyası tarafından olsa bilen bir neyse okuyuların gazı işlerinin yerini getirilene uylaryň ölüm bezligini ýokarlandyrmak hemde täze uylary buraglamak boýunça hyzmatlar amala aşyrylýar. Ýurdumyň günmatlaryna da täze açylan uýunady meýdançasyny işi dowam edýär. Ýa-da kwatda bu ýerde uylaryň ölümini alynyp Türkmenewit döwlet konserni hemde Türkmen geologiýa döwlet korporasiýasy täze uylary buraglamak işini ýerine Türkmen Geologiýa we Döwlet Korporasiýasy tarapyndan ýerine ýetirilen 2D seismik gözlük barlyk işleriniň netijesinde ýüze çykarylan günorta uzunlygy meýdan çapynda Türkmen Döwlet Döwlet Konserni tarapyndan çuňlugy 6300 metr bolan gözlük goýusynyň gadaw işleri alnyp barlýar. Hormatly prezidentime ýa-da hitap etdiňläp, ýurdumyň durmuş ykdysady üçini tarlamda goşunt goşýan ýewitgal toplumynyň netijelerini ýokalandyrmagyň möhüm wezipe bolup durýanyny Jumladan başgaça, vitse premiyer TV Geljuguly Nevtgö gary taqlarını finağı taýdan çalt ösdürmäge, innovasiony taýdan onuň düýüminde gurawap ösdürmäge hem-de iri e maý goýun taýdanlary, şurtany Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan transmillî gary geçirişini gurulşynyň taýdanmasynyň durmuş geçirilmegini hem-işi gürüp çyrypda taglamak birnäçe anyk berdi. Şeýleki hem hormatly prezidentime ýalňyz energetika toplumyna goşmaça maýy goýunlaryny çekmek, daşary ýurtlaryň energetika ulgamyna uly iş tejribetine hem de öňdewarji tehnologiýalara ega bolan agtywarly nýetgar kompaniýalar bilen ýöredary beýfitli hyzmatdaşlygy giňelmek babatda da degişli görkemeler berdi. Tanly video aragatna şarkyla geçirilen ministrler kabinetiniň bir möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişçi ýurtlar kabul edip hormatly prezidentime mejlis jemledi. Orat Mr. Kamliyadın adarı bir de şunun ulan saan ulan var khali Nova taq Mr. Kamliyadın meclisini geçirip tutoriyardı. Min etati etin arp para yişanlı her yiyinli ulu sünnüktör hem bir can dağlağını ardı vadiyan. Sağ olun. Nuwursa Türkmenistan prezidentini golçekeni resmi namalar Qaraşdyz, Himişik Beytar Türkmenistanyň ýa-da gün jöktörini gurşap alan Gengir bilen Edgort bilen öňmäşdi bolan Patitimiz Aşgabat şäheriniň döwletimiziň ýygdyrly durmuşy geçirýän öňün bir taraply. Paraqaçylyk, söýjülik we hoş diýetli goňşuluk syýasatynyň aýdyň nişany bolup durýanyny dünýä giňinde ýaýmak. Aşgabatyň ýurdumyň baş syýasy, durmuş ykdysady, tehnologiýa we innowasiýalaryň milli merkezi. Döwletimiziň ilim, bilim hemde medeni merkezi bolup, dünýäniň öňde barjywy, ösen şäherleriniň gatarynda munasyp ornalýanyny, halkara jemgeçiligini açyp görkezmek, baş şäherimiziň geçin taryhy ösüş ýolunyň özgörşligini wagt etmek. Hemde häzirki döwürde Aşgabatda durmuşa geçilen özgörtbeleriň dünýä nusgalaryla golup durýanyny aşkar etmek. Şeýle Aşgabat şäheriniň dördülmeginiň 140 ýyllyk bayramyny gurmaçlykly we ýokary derizde geçirmek bakfyt bilen Türkmenistan prezidentiniň karary gol Resmin ama layıklıktı. Aşkabaz şekerinin dördülmügünün bir yüz kırk yıllık münafibetli davarları ve şehirleri yokarı derizde geçirmek boyunca hükümet toparı dördüllü. Hem bu toparın düdümü geçirilecek davarların ve çayarların ve çayarların ve çayarların bu şehirlerin meyilini ama tasdiklanılıyor. Değişli bu dokluğun dolu nürş idarlarına hem de Aşkabaz şekerinin ki hakimliğine davarların ve şehirlerin yokarı derizde Ýer karar döwletiminiň mahtypary döwrüne, ýurdumyň gollaw etmegiň gülläw etmegiň bu özgertmeler amala aşyrmakda, zinanlaryň beren uly hyzmatlaryny, watanamda wepaaly, sagdyn we ruhwilençlikleri tärbiýelep besitirýänliklerini nazara alyp, şerde ata-ewlerimiziň mehrwan inelerimizi we edir uýullarymda hormat goýumak barada hyýasyny asly diýip berni dowam etdirmek. Endi halqary zinanlary güni münasyp ýurdumyň aýal gýilernä pul sowodlaryny bermek haqqyny Türkmenistan Prezidentiniň 2019 ýylynyň 27-nji febril kralina çıkaran 1152-nji kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti buýruk gol çekdi. Resmi nama layıklıktı. İyiçiliginin görünüşüne karamadın, ekri kerkanlarda, idarlarda ve kurumalarda işleyen ayal gıyları, pensi ve devlet kömük pulunu alayan ayal ayırmak şertifilin aspiranturada, doktoranturada ve klinik arzinaturada okuyan ayal gıyları, Türkmenistan'ın prezidentinin yanınaki dövlet kulluğu akademiyatının iki oku yılından ağız olmadık, mükletli okullarının dinleyici ayal gıylarına, talip gelin gıylara, orta mekteplerde okuyan ve mektebeçeli çağlar idarlarına terviyelenyen gyýyllara 2021-nji ýylyň 1-nji 6-njy marta aralygyna Türkmenistanyň prezidentiniň adynyň halkara vinalar güni münasibetli 60 manat meşhurdy pul sowgatlaryny dawralı ýagdaýda gowşurmak bellenilýär. Türkmenistan Meclisinden hormatly prezidentimiziň ýurdybyň deputatlary bilen geçiren duşugyny eden maksat näme bilen çykyşynda gelip çykýan WDP-ler ara atmasyzlaşmak boýunça sanwizi ara gatnaşyk arkaly maslahat Masuwatda çıkşa denler Hormat Prezidenti bilen Türkmenistan'ın meclisinin deputatlar bilen geçirin doğuşuğunun mühküm ekmiyetli vaka öğürlendiğini bellemek bilen. Dede öğürlenşeyle doğuşuqların meclisin kanun çıkarcılık işini teyde mazmun bilen baylaştır yanıgın nıqtap geçtiler. Şeldi münün övü, Mekhrivan bilen devletimidin kanun çıkarcı edarısının işini eğer dülü nüsfer yanıgini. Onun işinin dövrün talaplarına layiklikta gurolmağı varrdı, iyi dörlü alı dediyy Hormut Prezidentin <imitiparaziyyatim>, Turkmenistan'ın meclisinin 6-cı çağırılışının ziputuatları ile geçiren duuşuğunu edin tarihi ehmiyetli çıkışının aydan ötüşürü, teyada badalga verilecekli paykatlı pikirleri, berin öğüt ünlüleri, sargıtları, ber karar devletimden gün sahan gullavetmeni hizmet ederdiyip, masalada gatnajilerin çıkışlarına belirlenli. Hürmetli Prezident, duşugatna jadalaryň önsini wajyp meseleler çekip, mejeretini tutuş hukuk biniadyny hili taýdan ýokary derejede ösdürmegi, ilkinji näbatda bolsa, durmuş ugruna gönükdirilen hukuk döwlet hukugyny ýurdybynyň kiýaderki we geljekki döwrüni gönüden-gönük etkileýän kanunlary işläp taýarlamagyň zerurdygyny Şunun bilen maglykda prezident maglumatnamasyny gödüňe tutulan özgörtmeleriň hukuk esaslaryny döretmegi, bazı ykdysady şertlerini pudoklaryň netijeligini kulandyrmagy, dünýä ykdysady giňişligini işçiň goşulmagyny gönükdirilen täze kanunçylyk namalaryny kabul etmegi we şerekede diýen kanunlary kämilleşdirmegi berurdygy bellenildi. Hormat prezidenti da deputatların ünsini yeni de bir mükün mesela çekti. Kedir kuatı yurdumdan iqtisaditinin dürlü pudoklarına tiyade innovasyon teknologiyaları, bethetçik okuyupli sahanlı iqtisaditi ornuşturmak, tadlaşıklı elektron sinagatini dörötmök, sahanlı aragatlaşik ulgomunnu, shakarifilin ovanin arafin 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 Mätdörätnäjler Milli Lidermiddin parlamentin deputatlarynyň siýasat partiyalary we jemgyýetçilik birleşikleri bilen ýygnyşykly işleşmelerligini we olary ýurdy bilen kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barylan işlere yerlerde ýaş ýytsy dayxanlar, talip ýaşlar bilen duşuşuklar geçirip, olaryň pikirlerini we isleý arzuwlaryny öwrenmelliginde barada ki, täsirçiliklerinden öralyp we wata netijeli işler <laughs> alparjakdykdygyny aýtdylar. <laughs> Turkmenistanın Çumur Xurmatlı Niyan Prezidentinin Turkmenistanın Mecliyetinin Deputatlar bilen geçirin duğuşuqunu, yunga türen yol gorkozcu gorkozmelerini yetişikken gudiyipilerden uğur alıp, kanunçuluk namalarını kabul etmek bilen, devletin hemde cemiyetin hukuk esatlarını kemileştirmek boyunca işler devam ettirler. Kanun çıkarcı hekimiyeti amalanşırıyan Türkmenistan'ın meclisinin avaları, Kormut Prezidentibidin ediyen aladalarına beriyen kömök kollogularını cevap edip, devlet kuruluşunu kemeleştirmek uğrnaqı ve hukuk tertivini puhtulundurmuk, iktisadiyet ve durmuş tiyatı tüvilen bağlanışıklı kanunçılığımızı mündan beylagim kemeleştirmek, belim ulgumunu dupli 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 edepli dupli beden dupli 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 Medeni aň bilim işini kanunsuluk taýdan öçün etmek, Daşgaw urşugyny -so guraluşyny hukuk taýdan düzgünleşdirmek, yerli öwdädäki dolandyryşyň ulgymyny demokratik düzgertmeler üçin düzgünleşdirilmegini kanunçylyk taýdan öçün etmek, döwletimiziň hoşniýetli daşary syýasaty başlangyçlaryna kanunçylygy kämilleşdirmek bilen jogap bererler diýlip çykyşlarda Masada atnajlar Sarpasy Belen prezidentimiziň Stonyerli işläp meclisiň öňüne goýan wüdiplerini, beren gymmatly maslahatlaryny bildirilen ýokary anam kimde jogapkärçilik hukumyny garap, halkymyzyň bäkwitlerini laýyk gelýän kanunlar taýarlap, döwletimiziň kanunçylyk binýadyny mundan beýlegim kämilleşdirmekde we bu turundyrmakda özleriniň taglalaryny gaýgyrmazlyklaryna mehriban prezidentimiz anandyrdylar. 25 fevrallı xmit prezidentidan yourdumun deputatlar dedim bilen molun doğuşuğunun tarihi əxmetini vaşanib, Turkmensanın qoranmak ministrinin merkez terkirdilər öyünü davraali masat keşirli. O Turkmensanın xarvı ku qoracı darlarının xarvi qulluqçuları işkəəri, orda yoqu oku mekteplərinin xarvi talibləri, xarvi oquçuları va yaraqlı uyşların çağrş boyuncu xarvi qulluqçulur qatnaşdılar. Öy çkishinna, bilim almak, xunar uranmak, beden vur ruqutaydan saqdan yanşlar yanslar tergelimekti, asırlardan asirlardan alpqaydiyan nusqoluk milli yorulgu olptur ya dimek bilen, xormatli belin serkar da bu ugruy doğruvap vur sanli ösi çarkali davarlanir ya. Bu olso xarvu hukuk korucidarların, ordosh yokuroku mekteplarinin, yorutilustirilun xarvu mekteplarinin, xunar miller tayarlayish merkellerinin vur beliki, xarvi oku turgunlushkların ishinne de aydin urniya. Masatda çıkşıdan xarvo ko qorajı darların işgalları və yaş vətənçilər bular doğrusunu ul buysun şülə nöqta. Öngdə duran mühüm və cavabkarlı və diplərin avray bilan berjadilməginin vacibliyini, muqaddəs borçluğunu nöqtədlar. Şəhərdə bu davarda siz sizlərlər milli parlamentin deputatlar bilan bolun duşuğunu, Hormatly <görmütli> bilen serkirde başymyň ykdysadyň, medeniýetiň hem siýasatyň ähli möhüm ugrulary, kanun taýdan kämilleşdirmek boýunça eden çykyşyny mukaddes garaşdymyň şanly 30 ýyllygyny munasyp bayram etmek hakynda da bellänlerinden uralyp, garaşdylyň watan mukaddesligi we gorugy, şanly seni munasybetli dawrali harby ýöreýşi toplumlaryň hiýasetde görýän ähli mümi taýýarlygyň germi dogrusyna dyňyktdylar. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň meclisiniň deputatlary bilen duşugyny jemlerine başlap Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň siýasy geňişiniň, kärdi şeraklaşyklaryň milli merkeziniň, maatymlar näki ýaşyr guramasynyň merkezi geňişiniň bilelikde geçiren maksady, hormatly prezidentimiz hukuk özgörtmeleri geljek ösüşlere baýdyrga diýilýär. Yaşyýerli Kakaýew adyny näki halkary nirit we gaz uniwersitetini Türkmenistanyň bilim ministrligi, Gydaly Yarmay milli jemgyýeti, sport we ýaşlar syýasaty ministrligi bilen birlikde ulgu markali markaly ýaşlar watanymyzyň güýji, quwwaty, mertebeti we beýik geljekdir atly okuw maslagy geçirildi. Yurdubyň ähli ýokary okuw mekdepleriniň taliplerini gatnaşmagyny onlaýn okuw sapagy berkarar döwletimiziň bagtiýarlyk döwrüne Türkmenistanyň ýaşlary wardaky döwlet siýasatynyň 2021-nji 2020-nji ýyllar üçin döwlet maksatlarynyň üstünlükde amala aşyrmak, şeýle dekmeseýär, ilimli bilimli, watan söýüşi, insan pewür, ýurdun kimme taraplaryň üstüne munatip goşunt goşýan, kämil nesilleri terbiýeläpleşdirmek, hem-de ýaşlarda ruhy, ahlak gymmatlyklaryny, sagdyn durmuş ýolgörlerini ikimale getirmek maksady bilen geçirilýär. Suňra täze tömeň wizualyň ýa-da iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Belarus toparynyň mejlisine geçirildi. Oňup dowam edýän ministrlikleriň dolunlaşdyryş darlary hemde iki döwletiň ýygyşy we orta ýolbaşçylary bu esasy gürrüňler gatnaşdylar. Pikranşmalak maslyň taraplaryň ýygyşy gatnaşyklary hemde öňleri beýik hyzmatdaşlygy ýetşengleşdirmegi galyklanma we ileriäkleri beýan edildi. o sena toplamayı masin urlajyk dokma we yengil tenati gurluşk senaati ulo kommunikasiya himde beylik bir näse puldoklar iler tutulyan ulgomdan xatarna gorkodyldy Gepleşikliň çäklerini taraplar söwda iqtisady ulgomda hyzmatdaşlygy diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmäge özleri harit dolanşygynyň meşhurlygyny artyrma ýardam etjek anyk çäreleri ara alyp maslahatlaşdylar şoň bilen eksport import amallaryny artyrma we iwerliň haritlaryň kimde hyzmatlaryň görnüşlerini giňeltmäge gönükdirilen goşmaça çäreleriň görülmegini zerurdygy

Taraplar dokma senatu urwancha xizmetdaşlyg ösürmän geljeginem ara alp maslahatlaşdylar. Mejlisin başyna Türkmenistana Belarusda önürlen yuk uloglaryny we awtobuslary, owu xuzul lift enzamlaryny iwermek BARADAQI teklipler BEYAN edildi. Aşgabatda Belarus texnikadan xizmet edýän merkeziniň işlemegini meseleleri ara alnyp maslahatlaşyldy. Taraplar meden insan perwer gatnaşyklaryny oňyn orny bellep, bilim, medeniýet, saglyk, sport we tiýahatçylyk ulgamyna gatnaşyklar munun meýlekde ösürmegini wazy diptygyny bellädiler. Iqtisadi xizmatlaşyk boýunça hökümetary Türkmen-Belarus <muchos> toparynyň mezdietiniň jemleri ýa-da ýa-da degişli täthermäni goll şekilde Hindistanın Fevda Tenat İdaraları Federasiyatı, Hindistanın Fevda Ministerliği şeyle de gatnaşan yurtlardaki hindi ilçkanlıları bilen bilelikti gurolan işeğur formun çeğinne online tergiti geçerli ve ona Türkmenistan'ın işeğur toparlanın vekillerim gatnaşdi. Çeğren doğamnaş kışedenler yurtlan aratnaq fevda gatnaşklarını münnan meylakta ötürmek için uzaq mekhlutlayın meyin Hädir <hè> kuwagtda sanly ulgy markaly geçirilen virtual sergiler halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek we dowam etmek üçin özüni ölçüli çözgütdir. Şular ýaly işgör forumlar we online sergileri işgör toparlan wekilleriniň arasynda dowatlykly we özara peýdalyk atnaşyklaryň mundan meýlekde ötmegini goşandyp bolar. Türkmenistaning televideni, radio, pressler we kinematografiýa aradak döwlet komitetiniň hünärmenleri, hususan da radio we ýa-şykarlary, Aziýa we Ýewropa dil radio pressler birleşiginiň wideo aratynç arkaly guram oquw sapagyna gatnaşdylar. Onu täzedelikler taýarlamagy we ýaýlma bermegi tilitimlerini öwrenmek boýunça kirishlik. Şeýle hem Türkmenistan spor sport teleýy ýaýlymynyň habarçylary Aziýa we Ýewropa dil radio pressler birleşiginiň Uly sport çärelerini guramak we ýaýlma bermek atly oquw sapagyna gatnaşdylar. Bu sapag gülerçin Uly Ahmediýe we Hormatlar, Nuwasa yurdumyň ulatlaryny bu paýtatda Aşgabatda 26-njy fevralda saat 20-den 27-nji fevralda saat 20-de Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanyşdyryň. Balkın vilayetini ötkep duruyan bir tıxuva var. Gün örtü gün matırdan tildiz 14 metre yetyan şimal ufer. Xuva 2 gradus soğuktun 3 gradus çeyli mayil. 7-12 gradus. Kenarik tarafların orta 4-9 gradus mayil olar. Akhal vilayetini ötkep duruyan bir tıxuva var. Gün örtü 7-12 metre yetiyan şimal ufer. Xuva 1-6 gradus soğuk. Gün nüydünü 7-12 gradus mayil olar. Mar volatin ütkäp turyan bulut hava bolup gün orta gün nordan tiydes kunta 7-12 metre yetyan şimal ufer. Hava gizetne 3-8 gradus sowuk, gün medine 6-11 gradus mayl bolar. Leva polatin ütkäp turyan bulut hava bolup gün orta metre yetyan şimal ufer. Hava gizetne 3-8 gradus 4-9 gradus Daşawd welaýatyny ýetgäp durýan bir tutgawa bolup, askym garga çykly ýaş şahar. Bu nurtu gulmatardan tiýdiriz kontu 8-10 metre ýetýän şemal ukdyr. Howa geçitne 0-nyň 5 gradusyny sowuk. Gündüzüne 1 gradus sowukdan 4 gradus şelmaýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ýetgäp durýan bir tuhawa bolup, bu gün nordan 7-10 metre ýetýän şema rufer. Howa gezitne 2-4 gradus sowuk, gündüzüne 10-12 gradus maýyl bolar. Yurdumuz boýunça fevralyň 20-sini magnet hadisesiniň gowşok täsiri bolmagyna Edit vatanaşlar, Hiyadrk vaatı Xovanın todun tudun bölücüklörünün müşhorunun qadıdan 7 götürüm artma ulen bağlanışıqlayı. Xovan şartlarının adım bedeni yetiriyen onaysız təyfirlərinin ınanma uçuyun. Ağıl borun örtüklörünün ulanma ulan. Şelaga şpasınınna, Xovanın derecesinin ütbeyanın nadar alıp, basılı gora geyimdegi masalat beriyas. Mekhruvan ilerşar, bu dut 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 Mehmandımlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Bir karar döwletimiň batyarlyk döwründe atyp watan we Türkmenistan ýaşly wagtlarda täşkil etdi. Ähli şu mudyny bolsa halkyň bäxfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şündür. Hoşça bolun